Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Hemejäňize salam. Men Altyn. Habersız kalma gepleşigimizin 312-nji bölümine hoş geldiňiz. Ilki bilen uçurumlar sizi gutlasyn welýär we size iň gowy arzulary arzu etýän. Dostlar, bu bölümde klip täzelikleri diýsen köp. Şoň üçin kän gürläp wagt gidirmeýin. Sizem ýekece like basyň, men näse täzeliklere başlaýyn. Klip täzeliklerine başlaya Söhbet Jumaýew bilen Gel diýdim. Söhbetiň bu klibi senariyali ve senariyasy hakyky owanyň mehirli tagamyny beripdir. Hey nefes! Ay başlık bolana var ya. Apolmaz da öňünde aşyň oýnap otursaň o. Ay sen kim doğru derle başlık edaramızda gül yal täze ulug barka şunu mündürýäň da. Enin barda berk belli. Könesi olmadyň, täzesi olmady diýip babalamaz. O maşyn toýa münürýär. Barındaydın ecesini bersin gyzyny aýdym aýdana. Barındaydın oň ecesini bersin gyzyny aýdym. Enniki klip Celil'len ýaňagy bally. Klibi Edir Suhanlaryň tawirine düşürilen ýaly. Ýaňagy bally bally ütdeşip tagamly, oňşaýynda dagly hem bally ýaňagy. Bally bally diýme bana bally, gyslanmaýa. Aýda ýözüň gülälik bilen Onna Bolýa atly klip ödürlediler. Klip komediýa, senariýaly, gowy. Soňky wagt ünsürýän Aýda ýözüň diňe gülälik bilen feed aýtýar. Nämeler bolýaka? Mediany çaýkajak bolýarmy? Kimde kim ýeňiş kazansa ulu bayraklarym beriljekdir. Habarly bolar. Habarym bolanlar. Awduny? Ýanyňyzda demiz dümür bolmol del, bolmol zatlar var, bolmol zatlar var. Bardan pıştılır tijini, näçe zarbet sen güýjini, gaty güýjini. Onna bolýa. Ona bolýa, ona bolýa, ona bolýa, ona. Gyzylgül Babaýewa Aýt menkidigini. Klip ören gowy, sebäbi grafikada gowy. Sahnalaram üýtgeşik berekella. Aýt men kidini, aýt men kimdimi? Sorasalar senden söýgülim bardy. Men kidini, aýday men kidini, alyp bilmesinler. Batyr Hoşturdiýew täze klip ödürledi Jady. Zade gülleri var, zade sülleri var, zade. Şamrat Orazowdan täze klip Aýnama beter. Aýnama beter, şu boşmam yeter. Ballanmaya şeker. DJ Bega bilen Rowşan Aman Yaraly. Klip senariýaly we klipdäki senariýa maňa öňkü klipleriň senariýasyny ýatlatdy. Yürek yaralı yaralı sana ne mulli bilem o. Hiç sebep yok. Yürek yaralı yaralı sana ne mulli. Awadan Halmedowadan täze aýdym. Täze klip Habibi. Edenlere derek, daha kemen gerek ya. Habibi, sevmeli, my baby. Habibi, levlen ballanım Fiji. Ýene bir täzece klip Durduýewdan Yama. Yama, yama, yama. Meni özüme yama, yama, yama. Sen yüreğimde dama, dama, dama. Söydürýän özümi, yitirdim özümi. Şahzat Gulmuradow bilen Murat Tagan täzece klip ödürledi. Men senin adyna yandım ey, bir şaýaly
Kaydım tayma başlaya, Fakhdursun Hoca Akıva bilen çıktım güller. Çıktım güllere. Heyran edim. Gel yayre, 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 yayre. Halkaydıma devam edeceğiz. Rüstem Halı'dan bir neçe täzelik YouTube kanalına. Canı sesse bilbil sesimizden Türk aydımy Gezme Ceylan. Urfa dağlarında gezer bir ceylan, aman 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 aman, yavrusunu kayıp etmiş, ağlıyor yaman. YouTube täzeliklerinde yakynda bet gepleşiklerin yazgysy bar. Lentany gördüňizmi? Met Nazarov bilen yüz-yüze, bilbil sesimiz bilen täze şow gepleşik. Bäh, Jeytnur geçenki diýenme gahar edip badalyny etýän. Dostlar, siz bolsa lenta geçip geljek mehmanlarymyza degişli soraglaryňyzy ýazyň. Hawa Hökman ýazyň. Inni Elias in gowşajyklaryň biri könülleri ýatlaly. Bäşim İlmuradov, sen gittin. Ömür batdy, giden ýoluny, galym weýran dünýede. Eger bilsin, bu jahanda galym weýran dünýede. Sen sebäpli boşap kally bile giden yerlerimi zarin zarin ağlaşarlar ve atmandan durnalar. Ýene örkönleri ýatlaly Kakış Amandur diýilen. Yerdim arttı ahım yetti zakana. Kimler etti kimler taptı bakana. Yüreğimde yanan kara saat bugün. Kalar ömür bolup düğün düğün. Kalar ömür bolup düğün düğün. Hey, yüze vurdu bu durmuş dostlarım. Hey, ayda gizem karanlık bulutlarım. Hey, özge bilenin düşeyin gülüm. Söygü derdinde yüreğim. Dilim, dilim. Inni gelýäs tesirleri okumaly şarjymyzda. İlkinji tesir ýazyp bayrak kazanan dostumyz Alym Ýowbarsuw. Hemme salam, bu gezek birinji men bolýan. Gutlaýas bu gezek siz bolupsyňyz. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Bayram Bayramow. Töwereme işiňizde üstünlük meditama akepleri. Köp sağ olun sizin hem işiňizde uly üstünlükler. Indiki tesirimiz Murat Allah salam meditama ve altın gaty gowy täzelikler bar. Hasam sabrana aydymy diýseň bet bolupdyr. İşiňizde üstünlük diňe öňe altyn gyd. Tesiriňiz üçin köp minnetdar. Indiki tesirimiz Resul Muhammed Muradov. Gowjam saňa türkmen köýüni gowy gelýän eken. Odan gyza geýen zat gowy gelýändir. Inni gelýän soňky tesirimizde Gülcemal Berdiýew. Her ýerek birinji bolup bilemokda. Nesip bolsa nekerek bolarsyňyz, menen bolup bilemok gynanma. Dostlar, bu hepde klip täzeligi gaty kendi. Ýöne her kimin gowgaran klibi bardyr.
Haýsy klibi has köp halan bolsaňyz tesirleri de belläň. Men bolsa şeýlelik bilen bölümi jemleýän. Iň esasat özüňize goýja serediň. Indiki bölümde görüşýänçek hoş, sag bolun. Başlayalım. Äldin aýdaýyn. Näçe ýyl boldy aşra gowtanmy? Sandan gitdimi? Neyle var ya? Vay. Size yanlıştım. Mene ve moklay aşağı öğütüyorlar. Ana, gördün de? Ne mi diyerek düşünmedim de? Tabranda düşürülen yağlı diye. Niye de klibi düşürülüyor? Yo, burada yazıptır düşünüyor mu? Klibi edil yanlış yazıptır. Tağanların döne klip aytmayın gidin deyip duruşu. Oyun etmeyin, habatır. Aynaya beter. Aynama beter, aynama. Kliptaki biz zokta koymanlar telefonu. Kella giydin ay bunu. Özüm bir daha. Ay, üstüme sen gitti diyem. Näme? Yaman kulum radı familiyal aydım çıkanına. Men şoň üçin aydymı çalamakda aşra. Menem kulum radı var da. Aydın altın koyar. Liçni bolmay. Şonnadım. Yana altın yarar. Yo ceylan tanıyar. Gezme orada. Türkçe o kadar zor değil aşra. Şu taýdan hiç nokat koymandyr da aşra. Men şey bir demde aýtmalylar emmesin. Qatrak badal duraýmy? Yine bir kaýışsa onu aýatyryp. Dime? Näme sarfy, näme soru berjem aýdyn? Tekil aýdym, näme üçin aýdanok? Tekillarmy? Näme diýin aşynaga? Eywa. Indiki tesirimiz ağa bolle täými? Ne diyem o? Bolle aşra, üçre. Toşma. Ha. İşte yok mu kamera? Qara. Yo bolle.